Певец посетил Государственный музей культурного центра Туркменистана. Ему рассказали о национальных ценностях туркменского народа и об археологических находках, обнаруженных в разных уголках страны. Иранский певец туркменского происхождения с восторгом оценил ценности и представленные экспонаты в Государственном музее. Эмин Расен также зачитал рэп на родном туркменском языке. Dagy bagy güýzi ýazy giň ýoly gäzi bar, Gülli gülli ter öleňli gyzyl dony sazy bar, Gül zamally bal zabally bereketli nany bar, Abraýly agzybirli türkmen ili ady bar. El tutuşyp muhabbetli ruzy rowan bu millet, Söz berende sözlerinde mydam duran bu millet, Ak bahly täç tahly parahatly ganagatly ärli atly däpli hatly hurmatly bu millet. Dilim belli, soýum belli, don belli, geýim belli, hatym belli, atym belli, alabaýly itim belli, ak mermer öýüm belli, köküm belli, atam belli, ýoly bize açan belli, ýurt belli, Watan belli. Türkmen men mert diýmek, derýadan bök diýmek, nesli belent daglardan budakly bir kök diýmek. Певец даст в Ашхабаде первый сольный предновогодний концерт для своих туркменских поклонников. Как мы сообщали ранее, выступление Эмина Расена запланировано на 24 декабря в 18.00. Творчество Расена сочетает туркменские народные мотивы с современными ритмами поп и рэп-музыки. За плечами артиста многочисленные хиты и престижные награды. Сегодня Эмин Расен – один из самых популярных исполнителей на туркменском языке. Öň başdan Türkmenistanyň türkmenleň gerçekliginden, mertliginden, edermenliginden aýdymlarymy sözlerine gollanýadym. Amma bu gün nesip etdi Aşgabada gelmek, ak şähere gelmek. Dünýäde birinji at gazanypdyr, Ginesde sep bolan ýer. Gelip muzeýni şu taýda taryhymyzy, eşiklerimizi ýakyndan görmek men üçin bir beýik bagt, beýik bir mertebe. Eýran türkmenlerinden-de köp salam getirdim hemme gardaşlaryma, bajylaryma. Inşallah elmydama şeýle agzybirlik bolsun, jan saglyk bolsun. Men ilk defe gelýän şu taýy Türkmenistana. Şu hetden geçdigimden bäri huşum gaçan ýanynda şeýle ýani haýran galyp durun. Maňa bir başgaça bir bakyş bilen gördüm. Ýani bir ýat ýurda giden ýaly bolmadym. Şu ýurda dogan ýaly bolup ýani ýüregimden dynç alyp ýani geldim. Bu şäheriň owadanlygyna, arassalygyna, jaýlaryň bakyşyna köp haýran. Türkmen halkyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzdan köp minnetdarlygymy bildirýän.